Dawaý oňa çykyp göreliň diýip, özüni tanadyp baraberse, ine, iň bärkisi, men, men DWT-a baryp goşulmagymyň sebäbi nämede? Görüp gelip otyrys. Kakamyrat Hydyrow oturan ýerinde diwanda oturýar, gepläp oturýar. Halmyrat Söýünow oturýar, diwanda gürläp oturýar. Sapar Yklymowa seret, şo oturyp gürläp oturandyr. Türkmenistan gurýarlar, ýene bir zat bolýar. Işini alyp barýarlar, oba neme edebersin. Edil Döwletbaý hanam şo döwürler şoň ýaly. Nursultan Taganowa tutuldy, tutuldy. Myrat Kurbanow Fransiýadan geldi Stambula. Geldi. Fransiýadan Stambula geldi, adwokat bilen görüşdi, Dursultanyň ejesi bilen oba görüşdi. Meniňem soznaniýamda pikir gitýär, hä, a bu kreslodan götüni göterip biljegem bar eken-ä bularyň içinde. Bar eken şunuň ýaly adamam bar eken. Şunuň yzyna düşsek, bir ýerden alyp çykar-ow şul diýip, men DWT-a baryp goşuldym men. Men gördüm şony Dawuta baryp goşuldym men eden işimi etdim diýen men etdim Dawuta bardym goşuldym sebäbi doly tanamaýardym men men şol illýuziýa aldyrdym.